Salam dostlar kanala hoş geldiňiz bu gün ejemiň doglan güni 70 ýaşy şoňa bir surpriz edeli diýdik öz aramyzda bir garaşylmadyk sowgat indi häzir nesip edenden şu wagt Daşoguzdan gelip durşumyz indi maşyny goýup garaža häzir aýtman işte Öň dogruňy zat bermeýdi ejem şoň üçin aýtman häzir. Ine gelnejem bilen agamyň gyzy. Agam daş işläp duran ol pul sowgat etjek bolýar. Häzir ýuwaşlyk bilen. Essalawmaleýkim. Ine. Gel. Uzak ýaşa. Eje ýaşyň uzyn bolsun Russiýadaky dadam adyndan gutlaýan. Ejem gülüp gezsin şoldur dilegim Sebäbi ol ýerdäki ýeke täk melegim. Eje ýaşyň uzyn bolsun Türkiýedäki dadam adyndan. Anna gelnejem bar. Bagtyrak gepli. Ulag. Uzak ýaşa Hudaýjan. Aýdanyň gelsin. Sag bol saňa-da şu ýaş berilsin jan. Seň ýaşyň. Saňa bersin şu ýaşy. Men döwletli bersin Allah. Iki esse. Onuň ýaşyny iki esse edip bersin. Sag bol. Sag bol. Beren sowgadyň-da Allahdan gaýtsyn. Hudaý doglan günüň gutly bolsun. Sag bol. Birden ýaňky kamera alyp duran agamty, birden sowgady bar eken. Eje ýaşyň uzyn bolsun görogly ýaşyny arzuw edýän. Agtyklaryň guwanyp ýaşa. Meňem çagalaryň köp bolsun. Meň döwletim bersin. Sag bol eje. Al goňşy Nursatan goňşy ýaşyň uzyn bolsun. Göroglyň ýaşyny bersin. Allajan agtyk çowlugyňa guwan. Saçagyň toýa ýazylsyn. Görjekleriň gowy bolsun. Söýjekleriň agtyk ýuwulyk bolsun. Geljek ýyl şu günde taýly käse elinde agtyk çowlugyň bilen gülüp oýnap taýly çagaň bolsun. Sag bol. Eje ýaşyň uzyn bolsun. Eje ýaşyň uzyn bolsun doglan günüň bilen Şat dünýämde ýaýnaýan men ýaýnaýan Şat dünýämde oýnaýan men oýnaýan Elwan elwan çasby çaýlara. Eje uzak ýaşa. Eje uzak ýaşa. Ine şular Göroglyň ýaşyny bersin. Agtyklary ejemiň. Eje ýaşyň uzyn bolsun. Eje ýaşyň uzyn bolsun. Goşgy ýazýan söz bilen okan güler ýüz bilen ejem jany gutlaýan doglan güni bilen. Eje ýaş uzyn bolsun görjegiň gowluk bolsun Göroglyň ýaşyny bersin. Iň gowy söz Allah iň owadan ýer Mekge Medine iň gowy aýdym o azan iň owadan iň owadan kitap Kurhany Kerim we iň mähirli adam Mähriban eje. Sag bol. Eje ýaşyň uzyn bolsun. Ene bilen men geldim. Bir ýaşaňdan kän geplemäň du. Sebäpkär ejemem geplejek diýe. Alty oglum bar, bir gyzym bar, alty gelnim bar Hudaýa şükür, on sekiz agtygym bar, günüme şükür, Allaha şükür, Alla, meňki-dä Allaňky bu çagalar. Daşary ýurtda iki agtyk oglanym bar. Iki olakan oglum daşary ýurtda Öwezmyrat bile Goçmyrat. Şuny ýaly edip maňa pyhem ýaşymy belläp otyrlar 70 ýaşymy. Hemmä-de ýetirsin şuny ýaly döwlet. Agtykly çowlukly bolsun oglanlarymam ilim günüm bilen sag oturaýyn. Bularam goňşularym. Ynha Gurbangül goňşym. Bir-de uly gelnim, ana gelinlerim. Alty gelnim bar Hudaýa 100 müň şükür birje-de gyzym bar. Ine dostlar daş ýurtda işläp beren oglanlaram ýaňky telefona saldy puly. Mekan, Myrat ba. Şolaň adyndanam ejemi gutlaýan. Goçmyrat ba. Başgada üç oglan ba. Hemmesiniň adyndan ejemi gutlaýan. Eje uzak ýaşa. Göroglyň ýaşyny bersin. Hemmäňize ýetirsin. Daýza ýaşyň uzak daýza. Sag boluň. Size-de ýetirsin şuny ýaly ýaş. Şuny ýaly döwlet. Sag boluň. Öz oglum ýaş Detduş. Eje, ýaşyň uzyn bolsun, Göroglyň ýaşyny bolsun, görjegiň gowulyk bolsun. Sag bol oglum, sag bol. Uzak ýaşa. Öpjagaz. Alyp ber. Eje, ýaşyň uzyn bolsun. Sag bol. Gel bu. Eje ýaşyň uzyn bolsun Göroglyň ýaşyny. Bolýa sag bol. Ine dostlar şular ýaly garaşylmadyk sowgat öýüňizdäkileriň doglan gününe bolýar bir tans agaýyň garyndaşlaň jaý toýda sünnet toý başga toýlarda-da şunuň ýaly sowgat garaşylmadyk sowgat etjek bolsaňyz biz bilen habarlaşyň näme almaly bolsa telewizoram elýeter bahadan Daşoguz şäherden alyp bolýar elýeter bahadan. Telewizor bolmasa başga zatlar bolardy deregi elektrisni zatlar näme telefon aljakmy ýa tok beýleki zatlar näme zatlar bolsa özümiz alyp adyny ýazdyryp ýazmaly bolsa ýazdyrybam berýär hemme zat edip bolýar elýeter bahadan edip bileris oňa ýörite kanal açyp şoň wideosyny goýup öz aňyrdan wideo görnüşde gutlag ugratsaňyz onuň wideoň içine Montaž edende sepläp şota gutlagyňyzam goýup şeýdip montaž edip ýutubada goýup bereris. Şon ýaly garaşylmadyk sowgat etjek bolsaňyz wideoň ýüzünde nomeryny belläp geçerin biz bilen habarlaşyň studiýa bilen baryp tamada zat alyp baryp gowy diýip beýleki egin eşikli gerek diýseňiz towşan näzili şekilli egin eşikli adamam ýatyp bolýar ony ýaly geýindirme şon ýaly studiýa bilen baryp gowy montaž edip goýup bereris ýutuba.